Resullar İsa'nın yanına yığınanıp ähli eden işleri, halka öwreden datlary barada ona habar berdiler. İsa olara: "Gelin, ýeki ödümüz bir çola ýere gidip biraz demdiňje alalyň" diýdi. Gelip gidiýänleriň köplüginden ýaňa olaryň nahar edilmäge de elleri degmeýärdi. Onsoň olar gaýga münüp ýeki özleri bir çola ýere gitdiler. Gidip barýarkalar. Halaýyk olary görüp tanady. Şonu ähli şäherlerden adamlar piyada ýola düşdüler we haýdaşyp ol ýere olardan öň bardylar. İsa gaýykdan düşenne uly mähelläni görüp olara haýpy geldi. Sebäbi olar çopansyz goýunlar ýalydy. Şonuň üçin olara köp zatlary öwretmäge başlady. Wagt giýjigenden soň şägirdler İsa'nyň ýanyna gelip, "Bu bir çola ýer. Wagt hem giýjikdi. Halky göýber. Töwerekdäki owalara gidip özlerine iýmäge zat satyn alsynlar" diýdiler. Emma İsa: "Olara iýmäge zady siz beriň" diýdi. Olar: "Eýsem biz 200 kümüş teňgäni çörege sarp edip olara iýdirelimmi?" diýdiler. İsa olardan: "Barın, görün, näçe çöreňiz bar?" diýip sorady. Görenlerinden soň olar: "5 çörek bilen 2 balygymyz bar" diýdiler. Şonna olara hemme adamlary topar edip otuň üstüne oturtmagy buyurdy. Şeýlelikde olar 100-100den, 50-50den topar bolup oturdular. İsa 5 çörek bilen 2 balyg alyp gözlerini göge dikip şükür etdi we çörekleri bölüşdirip halka paýlar ýaly şägirdlerine berdi. 2 balygy da olaryň hemmesine paýlady. Hemmeleri iýip doýdular. Şägirdler artan çörek böleklerini, balyklaryň ownuklaryny ýygnap 12 sebet doldurdular. Çörekleri iýen erkekleriň sany 5000 adamdy.